Salam hormatly vatandaşlar. Ine ýanky diýişimiz ýaly biz Türk ilçihanasynyň öňüne Washingtonda geldik. Ýalnızca biz gelenimizde Türk ilçihanasynyň adamlary bilen gürleşdik, söhbetleşdik kurduk. Biz ine Farhat Meymankuliýowyň ýagdaýyny düşündirdik we Juma taparyň ýagdaýyny düşündirdik we olar gaty gyzykly bizi dinlediler we aýtdylar biz hökümet jogap berer. Gen gördüler, näçe şu güne çeldi. Ine olar habar alınmadı diýip men ýene bir ýere belli geçek bolýan. Türk hökümetiniň içinde mümkin Türkiýede kyndyr bulardan jogap almana ýöne daşary azat döwletlerde hemme ilçihanalar jogap berýär. Jogap bermese öňüne professor geçirýär we beýleki artçylyk edilýär. Biz gowgurlaşdyk, biz düşündürür, biz kartamyzy berdik, ýa-ni vizit kartamyzy. Şoýerде şular hökümet bize jaň edip ýagdaýy düşündürür. Biz size karşılaştılar deyip aýtdylar. Çaýa çağırdylar içine. Bizim yok çaýlaşyp durmaly, bize habar gerek deyip häzir biz size jaň edip deyip aýtdylar. Şoň üçin biz öz protestomyzy wagtlaýynça jogap bermete, ýa-ni jogap berilinçe garaşýar etmedik protestomyzy gatnaşyp. Şeýle olar diýdi biz utanç görýär. Türkmen baýlakdy. Türkmenler Türkiýe pasollugyna Washingtonda çykyş etdiler. Bize gatnaşyp utanç, şoň üçin bize jogap berer. Oraya bolmaly diýip ýa-ni adam ýalgyrdylar. Men bir mysal götürjek bolýan Türkmen ilçihanasynyň ýolbaşçylaryna, siz diplomatlar, siz utanmaly. Ine daşan ýudum ilçihanasy. Adam ýalçyk, gürleşip, çaýa çagyrýar, gelin gürleşelim, protest etjek bolsaňyz gelin düşünşelim diýip ýa-ni mümkinçilikler aýdýar, gürleşýär, wariant bolýar, söhbetleşip urjak bolýar. Bizim öz watanymyzyň ilçihanalar bizden korkup polis çağırıyor. O näme döwlet bolýar? O kim için döwlet bolýar? Gurbaňyz bilen Serdar Berdimuhammedow için döwlet bolýarmy? Näme gerek oraya döwlet bize? Olar gerek bolsa özü bir adal döwletini gursun. Hemme ýalaklarym gelip şurada ýalap ýörtünler çolary. Biz Türkmen, biz mert bolmaly. Da kansa gidip şuraya karandağda yerine koymaly. Şoň üçin ilçihanaryň ýolbaşçylary ünsürin. Bular yıkılıp var ya, Putin yıkılıp var ya. Siz niye değişeceksiniz? Siz cenayete çekerler. Adam olun. Sen Türkmenlik doğruluğun ha, Türkmen eken. Ya değil mi? İnni hemme adın gittin mi? Pula satırlın mı? Diktatora satırlın mı? Şöyle haranda adam olun mu? Utanın o. Hormatly vatandaşlar, yine protestler duran o kadar şunu kutoran son, biz Washington'dan Berlin'e gider. 29 sentyabrda Berlin'e Edil Scholz'un şunu diktatörlerin duşan yerine biz Merkel ajan protest eder. Şo ýerde eýýäm Türkmen olan jaň etdi. Biz barýar. Indiki sondan protest, ýa-ni nägerlik günü 27 oktýabrda Türkmenistanda geçer. Vatandaşlar, rimirlany, bolunmy. İki tane idiota wagtymyzy, şaglarymyň geljegini, bizim geljegimizi, watanymyzy bermäli. Bir 10 adam kalsa şunu kaçıp gidiyor. Men size aýdaýyn. Hemmesi bizim tarafımıza geçiyor. Bütün dünya bize başkaça seyrediyor. Bolmasa baran yerimizde Türkmenistan diýsen üstünden bilýärler. Met bolalım. Indi bolle däýin. Bizim barjar içinde. Galanyň barymy tamam edelim şu problemleri. Bular nidastoyny bizim ýolbaşyk bolmaga aňyrda dursun. Türkmen bolmagan nidastoyny. Öz Türkmenlerine viza goýýar. Öz Türkmenlerine internet ýap-ýap gürleşme Türkmen halkından kaçıp diyorlar. Özüne milli lider deyip bire oğluna verdir ya. Oğluna da kahraman verdir ya. Bu iki tane idiot neye mi klonlar, neye mi deyip diyorlar. Türkmenistan neye mi getirdiler? Olmalı bunu ya. Men sözü yine Muhammed Duyac'a veren Muhammed Ağa. Söz sizden. Sağ ol Murat, o vatandaşla Murat yana aitti. Biz beri geldik. Türkiye, Türk devletinin Amerika'daki pasolosluğunun önüne geldik. Ola dışarı çıktı. 2 tane Türk diplomatı bilen gepleştik. Ola bizim hem bir dağınlamada aldılar. Ve Cuma taparın hem Farhat'ın dağınlarını aldılar. Detayını toğladılar. Açın tutulduğu neyem oldu. O zaman bizden toğladılar. Siz nereden, Haytiyer'den hem de telefon dağınlamada aldılar. Siz dedi eğer öňürek aydın bolsaňyz biz siz bilen hökmen duşardygam. Çaýa çağırdılar. Biz dedi Türkmenleri owurýar, Türkmenistanyň içindäki ýagdaýlary iýerleýär. Biz Türkmenistanyň ösmeginiň tarapdary.
Şol üçin Türkmen halky şude şolun pasolstwaty näme zadyny bolsa gelin bizim hiç nimemiz yok. Siz bilen owy biz bizadi iderler tarkat hakkında bir detalını ayttık. Kaçan çıkılanı, näil çıkılanı ýagdaýynda. Onu dedi biz bunu neydi? Size haberini verir, telefonlarımız aldılar. Biz bunları ayttık. Biz Amerika'dan, Fransa'dan, Kanada'dan, New York'tan ştak geldik. Şunu iderler. O gen alya, bereketli aytýany yok. Şeyle bolsa, basal. Öz aktivistler iderler. Şonu halinden haber alsalar, şolu kolda bılı dedi geliyor. Şonu bir gelmeden, şol üçin bılı aytdı, biz size haber verir. Türkmen, biz hiç Türkmen'e adar verdirler. Hiç yerde bir kanunçuluğa yol vermez dediler. Şimdi biz araşıyak, bize cana derle gepleşer. Biz yine de Kanada'daki Türkiye'nin pasolunun önüne de barar. Olabilenin gepleşer. Fransa'da da Murat'ta barar. Berlin'dekile barar. Biz indenmeyle Tarkadın, Cuma'da barın iyideğine olur. Biz olur kollar. Biz Türkiye'deki aktivistlerimizi cinayetkarlık eline tavsırtmak. Biz şu arada olan hemmetini ayttık. Türkiye'den şu an kanunlaştıracak olup imigrantlar hareket başlarını şolun nimeti bilen deportasiya bahanat bilen bir toğur aktivistlerin göğüriyende şolun öğünalıydı. Şol için vatandaşlar biz şun tuğun şu turumuz otorya şun neme bilen inniki tur 29. yani 3-4 günden Berlin'e şu ta Orta Asya'nın prezidentleri yığınlaşýarlar. Şu taada bizim kahraman oğullarımız barıp miting geçirýärler. Biz şu protestler devam ettirer ve 27. oktyabrda Türkmenistanyň içinde hakyky ýurdumyzda özümüz eýe çykarp vatandaşlar. Sağ olun, ta inniki düşürür. Sağ olun Muhammed ağam, hormatly vatandaşlar. Men ýene de Türkmenistanyň hakdary bozýan, hukuk gorýan gurumlarda da hukuk bozýan yallaklary ýüzlenýär. Yallaklar, bol edin. Akşam oturunuňyzda, öz araňyzda oturup 50 gram gallaryňyzda men vatan üçin işleýän diýmän, men yallak, men Gurbany Gulyň yallagy, aýagyny eline owşan yallagy we vatan düşmany, men halkymyň düşmany diýip tosaldyryň. Maskaralar. Utanman. Garamaýak bizim kıyınçılıkta yaşap ýören halkymyzda bar akı diýeňiz. Biri 3'te 2-3 tane 3'te ılgat barýaňyz. Utanýan ýokmy? Ýol boşçular. Bütün dünyada biz sizi maskara eder. Türkmen misiniz, kimsiz? Ya alkaş, korrupsiýoner misiniz? Gurban bolýany. Gurbanlydan tapawdyňyz ýok ho. Şoň gylyklaryny ýanky neme edip ýaşullar da ejeňide çel bazılaryny çel töwüp ýatýarlar onu. Kim olur? Ahrana bolupdyr beýle kim olur? Otunçdurlar. Bir nam edin o bir yerde oturuňyzda birim ýüzüňe serdiňde aýdyň. Men Türkmen däl, men Gurbany Gulyň yallagy. Men şoň hemmerini yallap durun, halkymy azar berip gyzyk gelýän, közek gelýän halk düşman diýip tosaldyň. Bolýarmy? Erkek bolun. Özüňize kak balojuna aýdyň kimdiňiz diýip. Kahramanrak bolun, açyk özüňize boýnaň şu datlary. Utançdylar. Farhat Meyman Kuliýewa azatlyk. Farhadyň meselesi Parijde intek dowam eder. Men türkleri azar, türkleri ýöne goýmar. Şular ofitsiýal jogap berinçe kimi çykarmalar bolsa Parijde çykarýar türk pasolsaň onu. Şoň üçin protestler dowam eder. Men ýene bir gedek yallaklara, watany santyp gören adamlara, Gurbanyň eli, aýagy, öňü, ýüzüni okşap gören MHM gullukluň ýolbaşçy, polis, prokuratura, waýeny, spetsnaz diýdi. Sportsmenler, akışlar, pakışlar hemmetini aýdýan. Siz watan düşmany, siz yallaklar, siz Türkmenem däl. Unutduňyz siz asly kimdiňiz? Beýle bolmady. Biz Amerikada gerek bolsa Türkler bilen gidişip bilýär, Farhat üçin. Siz Türkmenistanda öz watandaşlaryňyzy gynap, türmäge alyp, türmede izdivat edip pullaryny atýar. Maskara. Entek öňde durýarlar, jogap berýär hemmelada. Şoň üçin özüňize tosallaryňyzda, akşam oturuňyzda begenip 100 adam bastym, onu nimetdim, bunu beýtdim diýip öňümden gönaýdym. Men Türkmenistanyň halkynyň düşmany, Gurbany Gulyň yallagy, şoň patgalymy,
men şoňa toz kaldyrýan, men şu ýallakçykdan çyk bilemek men türkmenlerlik aýdym şonu. Vatandaşlar başlaýan gatragam aýtdym. Farkat Meyman Kuliýewa azatdyk. Indi sözü men Arslan'a berýän Arslan. Я хочу сказать опять же, свободу всех политзаключенных, свободу Туркменистану от диктаторского режима. Долой туркменского диктатора. Daloy diktat. Serdar Berdimuhamedov diktatorlar. Stop. Serdar Berdimuhamedovlar. Gümmol. Serdar Gümmol. Gurbany Guly. Öz tohumyň milli lideri, öz tohumyň arkada Gümmol. Sağ olun vatandaşlar, inniki duşkula çeldi. Ha, gelin. Gelin. Aziz vatandaşlar, şu an Türkiye'nin elçihanasının önüne şonun yetkilileri bilen gepleştik. Öyle bir mülayim karşıladılar. Yani böyle gepleşmeleri öyle bir hoşuna gidiyor. Adamın yerine koyarlar. Biz şu an yarım saat önce öz konsolosluğundan, Türkmen konsolosluğundan önüne olduk. Ne çıktılar, ne burada giydiler ki gizlenip oturdular. Yani ikisini değiştiren de, yani değiştirmeye de olmuyor. Değiştirmeye gerek yok. Yani onlar söz verdiler, telefon numaramdan aldılar, çaya da nimettiler, çaya ödürlediler. Ne demek istedim, yani biz hatta hayran kaldılar. Sizin kiminiz deyip, yani kardeşiniz mi, doğunuz mu diye. Bizim yok, bizim bir aktivist oğlanımız diyene hayran kalıyorlar. Yani hem yerden hem devletlerden gelip şunu sonra iyide ediyenimize hayran kalıyorlar. Yani biz öz aktivistimizi koyacak değil. Yeke koyun. Hiç var. Mıdama izinde oluruz. Şoňa begenli aýdyn. Begenli bizim Şoň için halk korkma. Öz hak hukuklarımızı talep edelim. Hem yerde adam ýaly adamlar var. Bizim Türkmenistan'ın çinovnikleri ýaly haramzadalar değil. Bağışlan. Yani şoňlan oturýan. Sağ olun. Bolýar. Hormatly vatandaşlar, başlaýan ýene bir gerek. Biz size sağ olsun milliyet, bizi görýäniňize, videolar paylaşýaňyza, kommentaar ýazýaňyza wagt geldi. Watanymyzy elimiz almaly, haklarymyzy elimiz almaly, wagty ýaşamaly. Bettir daşary ýurtlarda kösenip entep, ölüp bettir etmek. Biz Türkmen halky, biz agzybý. 5 ýyl, 5 doğun ýaly biz öz araşdyrmamyzy almaly. Bolunly wagty geldi. Şoň üçin hemmeňize jan salyp bizim protestlerimiz Amerika'da bu tordi, inni Avrupa geçiyor. Avrupa'da başlar, Türkmenistan'a varıyor. Hoş sağ olun. Bolýar. Hoş sağ olun. Hoş sağ olun vatandaşlar. Öňe, diňe öňe. Hoş sağ olun. Ýurtymyzy karanlyklardan dindirmeli. Ýurtymyzy eýe çykmaly. Cuma taparda vadat. Evet. Murat Hüseyin vadatlyk. Allah Murat Korhanowa adatlyk. Mansur Mengelova adatlyk. Murat Övezova adatlyk. Beýleki de bizim vatandaşlarymyň biýuna türmelerde oturan. Ýöne bir derman üçin ýa ýene bir zat üçin, dat üçin biýuna batyran adamlara adat. Türkmenistan adat boldy. Türmeler boşamaly. Sağ olun. Evet, öňe. Devlet diňe. Sağ olun.